Näzirki wagtda sirleşiňiz ýaly bizeýän bir neçe ýyllaryň dowamynda size tanyş bolan, elýeterli bolan Roach Pack brendiniň öňünde, ýani şonuň pavilyonuna duruz. Bilişimiz ýaly Roach Pack brendiniň aslynda çykýan ähli poliproplen önümler, ähli haltalar, ähli bir sintetik görnüşdäki materiallar elbetde halkymyzyň uly isleginden peýdalanıp durýar. Bugün bolsa biz sergide edil sirleşimiz ýaly nämehrwarlar şol öndürilen poliproplen önümlüň, ýani şol haltalyň bir näçe taýýar görnüşlerini synap bilýär. Bu ýerde ähli aljylar üçin ýa bolmasa husus kärhanadyr, hojal jemgyýetler üçin şeýler aktivitler bilen bugün köwnü Roach Pack kompaniýasynyň ähli alyr işgärleri öz sergisine şeýler görnüşde gatnaşýarlar. Bizden bulara işlerini uluslararly ardy edýäs we sergimde tarap dowam edýäs.